پایبندی بر یک مذهب واجب است. به اقوال علما در این مورد دقت فرمایید. Ondan soňra öwräkde gelipdir indi. He, ol hem beter narahat, o beter bir äjip bir täki jüret bilen aýdypdyr, Agaý ýolme der safeý diwist ýazda minwisat, ber taklid ez mezahibe erbee ejma şude est. Jebap, in iddiaýy durugyn est. Şu gadar jüret, elm ýok aňyrda, tahkyk-da ýok aňyrda. Dogrymy ýa egrimi, hiç zat ýok. Fakat sür Alla, göz gödene şuny özüň ýazan zat däl ahym sen şi. Eger sen şuny özüň ýazan bolsaň, tahkyk ederdiň keşiň yzynda ertir gün gürrüň dörär musulman dogan. Ine daýy durugyn az ka muntezerim ta Amanulla ýolme senedin ijmala bema neşan däl. Hom men senet görkezmeli, inşallah men saňa senet görkezerin. We senem inşallah taala senet görkezersiň, keşi dört mezhepden çykmaklyga Biziň selefe salyhymyzdan arkadan garny çardada Useýmin diýdiň, ýene bir zat diýdiň, bulaň öz ehtiramy jaýynda selefe salyhden inşallah sen maňa delil getir ki bir mezhebe durmaklyk wajyp däl diýip. Men saňa ybarat okyp bereýin bir mezhebe durmaklygyň wajyplygy hakynda. Allama Jelaleddin Sýuti rahmetullahi aleý, o 700 ýyl mundan owal geçen adam o. Şo wagt aýdylypdyr ha. Sen indi gelip bara hem 700 ýyl soňra Geçen ulamalaň aleýhine barahym sen barhakyn şu günki aýak aýaga galygly. Ýejibu alel ami we gaýrihi mimmen lem ýeblug mertebetel ijtihad iltizamu mezhebin muayyenin min mezahibil mujtehidin. Wajyp bir amyýa we başgaky umumy musulmanyky mez bir derje ijtihada ýetmäpdir, bir mezhebe durmaklyk şol adama näme diýipdir? Wajyp diýipdir. Inälekem iddaýy durugy nä? Selefi salyhden şuň hakynda nagadar rowaýatlar bar musulman dogan. Ondan soňra bar, Kuran, Kitabullah, Sünneti Resulullah, ijma, kyýas. Kyýasa da husu Hudaýyň bendeleri müňkür musulman. Musulman dogan. Kyýas bir öz esli usuly şer wagty ki Kuranda hadisden delil bolmasa, o bärde bir mebna bilen bir mesele bar hem bir şu bir misal bir zat bilen delil getirýärler. Şu kyýasy da mütäessifana şula Inkar edildi. We bir mezhepden taglid etmekligiň hakynda musulman dogan. Bir mezhebe görä bolmaklygyň hakynda biziň ulamalarymyz şuň hakynda kitap ýazypdyrlar. We şu kitapda nagadar delail aýdypdyrlar. Näme diýipdirler? Bir mezhebe görä bolmaly we bir mezhepden marahym çykmaly däl diýipdirler. Hemçäni köde awala näçäni ybarat okyp berdim. Ýene-de şo bir näsanagyny okyp bereýin ştada. Allama Abdulla Ali Leknewi rahmetullahi aleý Şerh-i Musellemut Subutynda getirýär, Ber awam peýrowiýe jerfendişan wajib est. Anani ke beraýe her mes'ele ebwab-y mustegelli tedwin nemuden we mesaile her bab ra mustegellu ez yekdiger tenqih nemudeni gaw edip ştada şu bir mezhebe durmaklygy we dört mezhepden çykmasyzlygy näme etýär? Gaw edip açyklap aýdypdyr. Ibn Nujeým rahmetullahi aleý muteweffaýe nuhsede heftat ýagny Garny dehumynda geçen adam, 400, 500 mundan bolan adamsy näme diýýär? Ol aýdypdyr, Ve mâ halifel eimmetel erba' fehuve muhalifun lil ecma'. Her kimi kişi dört mezhepden başga bir zady gelip-de öňe sürjek bolsa, şi ecma ummata küllen bir ters zat diýýär. Bular şuň hun serýärmi? Şu öňe sürýän zatmy? Hawa, öňe sürýän zady. Tarawa 20 rekat diýlende, bulaň damaryna degip, gaty bolyt edip, Hanefi mezhepden kitabynda bar diýip, şony sekiz rekat etjek bolup näme başlaryna gaýgyrt kesip ýärler. Ine Hakim Ibn Humam rahmetullahi aleyh diýipdir. O da aýdypdyr, Azan jaýy ki, terjimeni okyp bereýin. Azan jaýy ki mezahibi erbe'e kamilen ba nezm we tertib mudevven şuden we mesailiş hem murde taglid karar girifti we diger mezahibi ba in hususiyet yaft nemişevet zira peyrevan anha mungarez gerdiden ber in esas berhi ez muteahhirin taglid geyre eimme erbe'e ra men nemuden we taglid da der mezahibi erbe'e munhasir kerden we in didgani sehih est. Dogry şu diýipdir, şu bir mezhep, dört mezhepden çykmaklyga hiç kimiň ejazasy ýok diýýär. Molla Jiben diýerler, bu-da aýdypdyr, Kad wakal ijma'u ala ennel ittiba' innema yejuzu lil erba' we keza la yejuzu ittiba' limen hadese mujtehiden muhalifen lehum. Şu dört mezhebe nä görä, şu dört mezhepden çykmaly, şu dört mezhebe görä bolmaly diýipdir musulman dogan. Ondan soňra Kazy Senalla Panipetdi bir tefsir mezheride Sefeýi hezaro diwisto bisti penjinde getirýär. Terjimeni okyp bereýin. Ba'd ez garny sewwum çarymy hijri ehli sünnet wel jemaat der mesaili furu'i be çar mezheb taksim şudan we mezhebe penjimi der mesaili furu'i bagi nemand. Pes guya icma gerdid ki her qowli ki muhalifi in çar mezheb başe batel est we fermany ilahi ist kesi ki rahe juz rahe mu'minan der piş girer. Ta ki aýaty Kuran okyýar. We men ýettebi gaýre sebilil mu'minin. Ijma ummet şundan sabyt bolýar diýýär. Nuwellihi ma tewella. Allah aýdypdyr, Kesi ki rahi juz rahi mu'minan der piş giret, nuwellihi ma tewella, ura be haman jiheti ki be dowzah muntehi mi şebed we dusteş daşte est rehnemun gerdanid. Allah şonça cehenneme garşy alyp gitjek diýipdir. Molana Abtada Ibrahim Seraksi Maliki, Maliki rahmetullah, Maliki mezhebiň malahyň başlyklary aýtýar, o-da diýipdir, ine El-Futuhatul Wehbiýesinde getirýär, Sefil Sezine ve Dunasynda, Ba'd asr sahabe, haman gune ki Ibn Salah niz fermuden, elawe ez aime erbe'e, Malik, Ebu Hanife, Şafii, Ahmed, rahimehumullah, teglid ez kesi diger caiz nist, zira kabaid aime erbe'e maruf ve ahkamişan sabiten ve peyrevani in mezahib be mezhebe hud hidmet nemude ve mesail ve ahkam ra mustagallin be çeşdeyi tahrir darawadan. Ol Maliki mezhebiň fetwasy. Ine Ibn Hajar Mekki rahmetullahi aleyh bu Şafii mezhebiň uly kollarynyň biri. Fethul Mubin fi şerhil erbeýin aýtýar, Emma fi zamanina fekale aimmetuna la yejuzu taglidu gaýril aimmetil erba'a Şafii we Malik we Ebi Hanife we Ahmed rizwanullahi aleyhim ecmaîn diýipdir. Emma aimme we meşaýyh zamanyma goftan Elafe ez teglidi eimme erbe'e, Şafii, Maliki we Ebu Hanife we Ahmed ridwanullahi aleyhim ecmaîn teglidi digeri bilkul caiz nist diýipdir. Ondan soňra Jelaleddin Muhilli bu da Cem'ul Cema'unda aýtýar, Yecibu alel ami we gaýruhu mimmen lem yeblug mertebedel ijtihad. Ha, tercümeni aýdyp beräýin. Ber ami we gaýry ami ki be dereje ijtihad neresiden wajib est ki teglidi ýeke ez mezahib mujtehidin ra ber hud iltizam nemaýet. Bir mezhebe durmaly, bir mezhebe diýýär. Dört mezhebiň içinden çykmaly däl, dört mezhepden hem bir mezhebe durmaly diýipdir. Şarehi Muslim Şeýh Muhýiddin Nebewi, Allama Nebewi rahmetullahi aleyh, tagryban ta jaýky ýadyma düşýär, Garny heftimiň adamsy, 700 ýyl mundan owal ýazylan kefow, meň kefimde. O näme diýipdir? Emmel ijtihadul mutlak fekalu ihteteme bil äimmel erba hatta awjebu taglida wahidin min haula alel umme we nakale imamul haremeýn el ijma'u aleyh. Ulema mi fermaýan diýýär. Ijtihady mutlak der äimme erbe hulasa gerdide est. Hatta taglidi ýeki ez in çar imam ra ber ummet wajib nemuden. Wajib li gaýrihi her kim şu dört mezhepden hiç kim çykmak haky ýok. Baýat bir mezhebi şuň içinden ygtyýar etmeli, bir mezhebe görä bolmaly. We Imamul Haremeýn ber taglidi äimme erbe ijma ra nagl nemuden diýýär. Toramtada Şeýh Abdulwahhab Şaraýny rahmetullahi aleýh öz kitabynda Mizanus Şeriatul Kubrada Bu-da aýtýar, Hengami ki şahsi ez serwerem Eli Habbas rahimullah derbareyê teqlîdê mezhebi mueyyen mîporsîden ki aya vacib est ya xêr, îşan pasix fermûd mîdaden ki ber to teqlîd ez mezhebi mueyyen vacib est, bir mezhepden, ve ta zemanî ki der kemale velayet ve nezeri keşfi şuhûd bi dereceyê îctihad nayil neyamedî ta an hengam ez tayerê teqlîdê îmam mueyyen qedem bîrûn neguzaret Ki mebada gumrah şewi we taamule merdumi imruzi niz ber in est. Ýagny ummat baradaky musulman dogan gelipdir şuňa ijma edipdirler. Soňra Şeýh Ahmed Tantawi näme diýýär? Bu bir ejip edip aýdypdyr o. Eý mu'minan diýipdir. Fe aleykum ýa ma'şerel mu'minin. Eý imanly adamlar, gaýym duruň bi ittiba'l firgatin najiýe el musamma bi ehlis sunne wel jema'a fe inne nusretallahi fi mewafakatihim we hullanihi we sahatihi we maktihi fi muhalefetihim we hadihi taifetun najiýe Kad ijtema'atil ýewm fil mezahibil erba'a, şu dört mezhep hak, humul hanefiýun wel malikiýun weş şafiiýun wel wel hanbeliýun we men kana harijen min hazihil mezahibil erba'a, her kim ki şu dört mezhepden çyksa şu zamanda, ha, fi hada zaman, fehuve min min ehlil bid'ati wen nar, ol ehli bid'atdan, o kullen nauzbillah Hudaý saklasyn cehennemi diýip okaýypdyr musulman dogan. O şoňa meňzeş başga Kän agballar diýip men öz jaýynda owal-da ondan-mundan okyp berdim. Bunda şyla bir mezhebe durmaklygyň hakynda şundan küllen inkar bar. Halyňky şy ehli ol jemaatda öz jaýynda gabyly kabul zat. Paýbendi bar ýek mezhep wajyp est. Emma nazariýe gaýr mukallidin der in mowrid çist? Tenha ba ehli sünnet biduni mujtehidini şi'e icma munaqat nemişebet diýipdir. Subhanallah, geň galmaly. Ýagny näme diýipdir bilýärsiňmi? Şuny aýtýar ki, eger ehli sünnet wel jemaatda o icma boljak bolsa, hetmin şiga doganlarymyzda ehli sünnet bilen bir bolmaly, ozam bir mesele hakynda icma bolmaly. Hop. Sen indi aňla, Şu şerti şu taýdan getirmeklikden şu Hudaýyň bendesi maksady näme? Derwagy sen zahyran şu metlebi Henefi mezhepden getirmeklik bilen şuny sen mesele ijmaýy küllen sen inkar etjek bolup başyňa goý. Ýagny wede wagty ijma inkar edilse, ijma inkar edilse, 20 rekat tarawa ijma bolupdyr. Bu gürrüň. Sowulyp gitýär. Ondan soňra bärde bir mezhebe paýbent bir mezhebe dört mezhepden çykmany, dört mezhebe ejma bolupdyr ummat şundan çykmaly däl diýip. Muny sen inkar etjek bolýarsyň. Ondan soňra Hilafeti Siddik razyýallahu anhu ummatyň içinde şol äwwelki halyfa we dört halyfa yzlyn-yzlyn derejesi bar, mertebesi bar. Şuň hakynda ummatda ejma bolugly. Sen gelip şu gün şuny inkar etjek bolýarsyň. Ondan soňra ýene bir mesele, şu gün talagy salasy diýip bir mesele bar bähs we mantagada. Wagtyky bir adam öz aýalyna üç tarap talak diýip talak diýip aýtýar, dört mezhepde şuňa küllen talak boldy, düýbi kesildi, üzüldi, aýryldy diýýär. Iner ekem sen kelalaň ulakan-ulakan tagsyrdlary Menberden o Hudaýberdi kary hafizahullah menberden jan çakyp barahym ýalbaryp aýtýar, olar ýeke şeý diýeli henefi mezhepden çykygyly, sen o seniň ussatlaň we saňa meňzeş bolup duran adamlar şu kun ejmai meseleleri inkar edip küllen şu meseleyi nikahda nagadar adamlar siz zyna mubtala ediň nauzubilla. Dä şu gelip sen meseleyi ejmai inkar etmekligiň bu bir sada gürrüň dä. Ondan sonra da o-da bir geň galmaly gürrüň dä gözüňe döneýin. Köre belli gürrüň. Dört mezhep ähli sünnet wel jemaatyň arasynda ijma bolmaly bolanda, şyga doganlarymyz-da gelip biziň gapdalymyzda durmaly bolsa, sen aýt, mezhebi şia owal abarahym ol, abaýly yslamda ki bärde dört mezhep döräpdir, oky küllen ýok. Sahabalaň arasynda ki bijre gürrüň ýok aslen. Hop, gelip-de bärde, onda näme mesele ijma bolmaly onda? Şyga doganlarymyz biziň gapdalymyzda gelip durmaly bolsa, heý? 20 kat tarawa ijma bolmalymy? Talagy salasa ijma bolmalymy? Hilafeti Siddiga ijma bolmalymy? Kuranyň Siddigiň wagtynda ýygnananlygyna ijma bolmalymy? Näme ijma bolmaly? Allah Taala seni hidaýat etsin, ýani wagan sen şu aýtýan kepleň malahym, şyň yzynda porsyp ýatan keple bar musulman dogan. Sen bir zatlaň yzyna düşüp ýärsiň, bir ýoly sen şu günki gün tutunyp dursuň, ki küllen ehli sünnet wel jemaat, küllen mezhep, küllen usuly esli yslamy sen musulman dogan alyp barýan tersden. Allah Taala seni hidaýat etsin. Hemçinen ki men şu metlebi aýtdym ki paýbendi mezhep alamaty cumhur niz. Bir biz mezhebe tabyg biz. Hemişe-de bir mezhepde biz boljak we şu mezhepden-de biz çykmak hiç wagtda hiç zamanda biziň niýetimizde ýok musulman dogan. Ýöne gürrüň şuň üstünde bir mezhebe taby bolmaklyk bi alamaty jumudy fikri däl. Belki biziň nezerimize görä şu şeýle şu form şu bir metlep musulman dogan kişi fetwa mesele Kän agwallaň içinden bir gowla terjih bermek mesele musulman dogan şu her kimiň elinden gelmeýär. Belki şu muhakkyk ulamalar bar, şolaň elinden gelýär, mutahassys şola, şolaň agzyn gözülip, şolaň aýdanlaryna görä bolýar. Otam şo taýdan sen Sefeý Şesşişde öz kitabymda aýtdym, Ma in, emma in nukteýi muhim in est ki ma in wezifeýi hatir ra, ýagny haýsy haýsy gowla emel etmeli, şony bi ulemaýi ki be dereje ijtihad der mezheb residen seportym. O näme diýip? Ta din u mezheb baziçi delail natamam eşhas kem ilm negerded ve fetvahaye dade şude be illet adem işraf be ekser edelle ehkam her ruz jaye xud ra be fetvaye cedid nedehed zira şerait fetva ve ijtihad der mezheb maqam yez ilm agahi ra tagaza mikunet ki hasyl kerdenan salyan sal wagt migired. Muňa ýyllarça zähmet çekmeli, bir hakyky ulamalaň marahy eliniň aşagynda dyz-dyz oturyp ders almaly, ta bir adam näme etsin gerisinde ijtihady fil mezhebe ýetsin. Ýene bir metlebi ki, bir ejip bir geň zat, ýani wagan şu musulman dogan şuny düşünmän ýazýarmyka? Ine rekam wada, awala şu sefeden men size okyp berdim. Sefe ise şu jözweýi ki meň kitabymyň reddiýesinde ýazypdyr. Bir ejip bir zat aýtýar. Ve in risale diýýär. Şu risale ki ýazypdyr. Beraýi difa az ehli sünnet we jemaat neweşte neşedi. Hop sen şuny ehli sünnet we jemaatdan difa etmen üçin ýazmadyk bolsaň sen şuny kimden üçin ýazdyň? Şygydan difa etmen üçin ýazdyňmy? Ve ýa hiç firgy ve in risale beraýi difa az hiç firgy digeri ki bi insan bi islam muntasip etsen neweşte neşedi. O sen şony onda kimden üçin ýazdyň musulman dogan? Şuny aýtjak bolýar wadi, öwrakda öz menzuryny düşündirýär. Zira Islam tenha ýek sureti hakyky daret we bes. O-da näme? Ki Muhammed sallallahu Muhammed bin Abdullah sallallahu aleýhi we sellem muddeti bistisi sal beden dawet nemut we der baýan ikmany der paýan ikmalanda elan daşt we gaýradan her çe başat we her çe gadr hem talaş şewet ki ba Islam peýwet daşat şewet batyl est. Ýagny näme diýjek bolýar? Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem wagtynda şu dört däne mezhep ýokmuşdyk. Biz bu günki gün dört mezhep diýmeklik we şu formalary hem şundan görä bolmaly diýmeklik şu küllem belkul bir batyl zat diýip şu musulman dogan şuny iddia edipdir. Ejip bir geň zat. Ine rekam wede bir wagtda diýýän maňda ki bu meň istemaz şahsym ýok. Inelekem sefeýi penja çar şu jozwede bir mesele beter geň galyp aýdypdyr we men şuň geň galanyndan geňde ýani beter biz biz-de geň galyk şuň. Aýtýar we-de şu dört mezhebiň arasynda furuatda mesaili furuide tafawuty raý bar we mesaili usuly kelamide bir bäzi mesailler bar ki oňkyna tafawuty raý bar oň hiç bir gomrahyýa hidaýata Hiç bir repli gürrüň däl. Belki bir bäsaýy lefzi we bäzem bäsaýy mänewi ki inşallah ony biz öz jaýynda gürrüň ederis. Indi geň galypdyrys ki şu furuatda näparyň tefawutyraý bolýar. Biýaýit we der iddiaýy hut sadyk başit we nezeri fukahara berresi kunit we her kodam delili durusti daren kabul kunit. Beraý mysal, indi mysal, mysal berjek bolýar, bolmaýar ki iki tarapda-da tefawutyraý bolsun diýýär. Der meseleýi hun. Dehretde, Hanefi mezhepde gan çykda, aksa dehreti pozýar, Şafi mezhepde pozmaýar. Indi şu musulman dogan şuňa beter geň galygry. Baraý mysal der mesele hun ki aýa nagazy wuzu est ýa ne, hop, aýa Ebu Hanife delil sehih daret ýa Imam Şafii. Nemi şewed ki beguýid her do durust miguýan, meger mi şewed do çizi mutsadda jem kerd. Bu geň. Meger mişewed beguýid hun hem wuzura mişkenet we hem nemişkenet. Tebiaten hetmen ýeki durust miguýet we digeri iştibah mikune. Ajib. Ýani o-da beter geň galyp du mesaili furuida nämesin tafawuty raý bolmaly dä. Ýöne pygamberiň wagtyndaky ýaly hemme zat bir bolmaly. Bir din, bir hadis, bir mezhep bolmaly. Dört mezhep bolmaly dä, iki mezhep hem bolmaly dä. Bolmaýar ikisi dogry bolsun diýe. Inelekem we-de mundan-da ýene Sefeý Penjanoda şuny açyklap aýdypdyr. Meger mişewed, ýene şu öňki gürrüň, der ýek mesele do nezeriýe mutezat wujud daşte başat we her do niz durust başan, her do delili sehih daşte başan bolmaýar kimmi diýe, bu tarapda sehih hedis bolsun, o tarapda sehih hedis bolsun, ikisine biz dogry diýeli, bolmaýar şu diýe. Mysal näme, ma der meseleýi hun. Ke wuzura batyl mikunet ýa ne, be çe kisi itminan konim? Aýa beguýim ki Ebu Hanife delil seýi daşdy, ýa Ymam Şafii? Belahyry ýeke zinde buzurgwana işteba kardes ýahy. Şuny aýdypdy ki pygambaryň wagtynda bir Kuran, bir pygambar, hemme kişi bir pygambaryň aýdanyna görä, şu günki gün şuň dört bolmaklygy, üç bolmaklygy, ýa mesaile furuide iki bolmaklyk musulman dogan, şi musulman dogan iddia edipdi, şu bir gat'an bir batyl bir zat diýip. We muň üstüne ýene-de bir geň zat aýdypdyr. O-da diýipdir ki, şu günki gün eger bir adam musulman boljak bolsa, aňyrdan musul, bir kafir musulman boljak bolup gelýär-de, o şi kime görä bolmaşy diýipdir. Bir däne waga beýan edipdir, Japonda diýipdir, nagadar adamlar musulman boljak boldy diýipdir. Hop, bula näme etmeli diýipdir oňşada. Nagadar bir adamlar Hintden gelipdirler, bula Hanefi mezhep diýipdir. Olara diýipdirler ki, sen Ymam Azama görä bolmaly. O näme diýip, şu gadar ulakan mezhep falan, beýle şeýle, çyraki mezhep, çyrag ummet islam. Nagadar-da ähli Endonezi, bular-da Şafii bolmaly. Japoniýaly şu arada heýran galdy diýýär. Bu bir din, bu näjür din bi? Bu özarynda bir-biriniň tapawuty näme bar ki? Bu dinden din bolmaýar diýip diýýär, dini küllen diýýär, dinden el çekdiler diýýär. Ýagny şuny düşündiripdir musulman doganym, ki furuatda tapawutyraý bolmaklyk bilkul batyl zat we şon şo taýdan ki şu dört mezhebiň arasynda furuatda tapawutyraý bar, şu-da gat'an batyl zat diýipdir musulman dogan. Indi göreýli, öwräk baraýly, aýa şu musulman doganyň şu aýtýan kepleri wagan dogrymy? Men heýran, ýagny wagan şony düşünmän aýtýarmyka? Ýa düşünip-de özüň kuçy eli çepe urýarmyka? Ýöne galyben meň gümänim şi, şu jözbäni, jözbeýi Dýubendiýäni, jözbeýi Älhi Jemaat Tebligi, jözbeýi Maturidini terjime edip beýle şeýle çöpleşdirip eline beripdir-le, bir zat özünden artdyrsa artdyrypdyr ýa artdyrmapdyr, inälekem öz adyndan çap edip duran musulman dogan şi. Allah Tagala seni hidaýat etsin. Göreýli, delile baraýly we-de Wagty mesail furuida, ki Kurandan, hadysdan delil ýok, musulman dogan hetmin tafawutyraý bolýar. Mysal aýdaýly. Jeňgi Bedr bolýar. Esir tutulýar 70 neferi. Näme etmeli şulary? Azat etmelimi ýa öldürilmelimi? Ekseriýeti sahaba, gaýrez do nefer, biri Hazreti Umar razyýallahu anhu we galyban o biri Sa'd ibn Muaz razyýallahu anhu Şular ikisi fakat raý berýärler, ýa Resulallah, şular Allanyň duşmany, şulary öldürmeli, her kim öz ýakaýjagyny öldürsin. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem, ekseriyet sahaba, ýok, azat edeli ýa Resulallah, bular biziň dogan-gardaşlarymyz, bulardan fidýe alaýly, bular azat bolar. Fidýäni, puly, yslama harç ederis, bular-da musulman bolar, bular hem jenneti bolsun, biz hem jenneti bolaýly. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem zaty Rauf-u Rahim azat etýär. Emma raý kimiňkä görä tökenýär? Hazreti Ömer razyýallahu anhu bilen Sa'd ibn Muaz razyýallahu anhunyň raýy Allanyň ýanynda pesent bolup barahym, şoň hakynda aýat inýär, Mä kâne li nebiyyin en yekûne lehu esra hatta yudkhina fil ard. Bu pygambere laýyk däl ki esir bolup näme diýip öldürmediň diýen, öldürmediň diýip pygamber Huda sallallahu aleýhi we selleme mähri-muhabbet bilen Allah tarapyndan etap gelýär. We-de musulman dogan, şu bir mesele şi. Furu'i mesele. Etmelimi, etmeli dälmi? Dogrymy, dogry dälmi? Kurandan delil ýok, ýene Allah tarapdan inen söz. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň özi bar, oň hakynda-da Allah tarapdan maňa wahiý hafi, ki hadis bolsun, oň hakynda-da elm ýok. Näme etmeli? Mesele mesele ijtihadi, ijtihad edipdir. Kimiň raýyna görä töken tüwede, sahaba bilen pygamber öz arasynda tafawut raý bolupdy. Nä form bolar soram tafawut raý bolmasyn. We ejip bir zat, sahabaň raýy Allanyň ýanynda pesent bolup, Pygamber aleyhissalam ekseri sahabaň näme, nezeri ret bolupdyr. Ozam şeýle bir iddia etmeklikki gelip furuatda tafawut raý bolmaly däl we hemme kişi bir mezhep bolmaly we kafirler gelip musulman boljak bolsa bula furuatda bir-biri bilen tafawut raý bar bu näjele din diýip aýtjak bolsa musulman dogan pes şo zamanda sahabalar We başdaky täze musulman bolanlar şu forum üçin-de yslamdan gaçyp almyşdyk, halyňky şolar musulman dogan gaçmapdyrlar. Öwräk gaýdaýly. Inälekem Seýi Buharyda gelýär, Beni Kureýzaň hakynda. Bir maruf hadys bi. Pygamber aleyhissalatu vesselam bir jamaty iberýär, ýaňky Beni Kureýza garşy. Ýehudilere garşy. Pygamber aleyhissalam ugramakala aýtdylar diýýär-de, sahabalar otyrlar. Hemmesi bir mejlisde. Iki gulak, iki göz, göz tükügli Pygamber aleyhissalamyň mübarek nurani çehresine, gulak bergili Pygamber aleyhissalamyň agzyna, Ýa Resulallah näme? Pygamber aleyhissalam syparyş etdi diýýär, La yusallinna ahadukumul asr illa fi Beni Kureýza ew kema kal. Pygamber aleyhissalam aýtdy diýýär-de, ikindini okymarsyňyz, meger şo Beni Kureýza diýen ýerde okuyarsyňyz diýdi. Şeýlemi hawa, sahabalar ugraýarlar. Barýarkalar ikindiň wagty bolýar. Sahabalar iki güruh boldy diýýär. Bir güruh diýdiler, Wedeý, ikindiň wagty bolugly-ha. Ikindini okaýaly-la. Güruh dowam aýtdy diýýär, näme diýýäň diýdi. Ikindiň wagty bolan bilen, Pygamberimiz beýle oky diýip aýtdy kim? Güruh äwwel jogap berdi diýýär. Pygamber beýle oky diýip aýtdy, ola menzury beýle okymak däl. Belki siz çalamrak gidiň diýip aýtdygy diýdi. Ýöne Kuran aýdypdy, Ve kânetis salâtu alel mu'minine kitâben mevkûte. Namaz hem farz, hem wagty belli diýipdi Allah Taala. Namaz ikindiň wagty bolagly. Biz namaz okymaly. Pygamberiň aýdany, çalamrak gidiň diýip aýtdygy. Guruh evvel dowam aýtdy diýip biz okajak däl diýdi diýýär. Guruh evvel okydy diýýär. Tögetdili diýýär, biletde ugradyla diýýär. Guruh dowam bardyla diýýär. O taýda ikindi agşam gün batmaka bardyla, ikindini okydylar. Eger gün hem batsa hem bular okajak däldir. Mämuriýet enjam bolýar, öwrülip gelýärler. Ýa Resulallah diýýärler, bize şeýle-şeýle boldy ikindiň hakynda. Pygamber aleyhisselam hiç haýsyny etap etmäni, hiç haýsyny sahty etmäni, ikisine-de barahym fetwa, sehet berýär. Hiç haýsyny namaz öwrüle diýip aýtmapdyr musulman dogan. Indi göze, şu Pygamber aleyhisselam bir kefişi. Hemmesi bir mejlisde, bir ýerde oturyp, durup-da, ýene-de Pygamberiň bir kebiniň hakynda näme bolupdy? Iki däne raý tapylypdy. Indi olara Pygamber sallam görüp durlar, eşidip durlar, özleri hemmesi bir mejlisde iki däne raý tapylypdy. Nä pormular bäkidäki fokalaň hakynda ki olar Pygamber sallam görmäpdirler we ne gadar muhtelif ahadisler bar. Indi älekam bolsa bir zenana wagtyky adamsyndan talak bolýar. Nauzubilla şu Hudaý saklasyn talakdan şu üç däne haýyz şu zenana gözleşmeli ta başga bir adama çatyljak bolsa. Teläsete kuru, kuru diýen lefz gelip dur Kuranda. Hadysda kuruň tefsirinde tohur-da gelipdir, haýyz-da gelipdir. Imam Şafii rahmetullahi aleyh tohurda tutupdyr. Imam Azam rahmetullahi aleyh Hanefi mezhepde şuny haýyzda tutulýar. Her gaýsynyň öz ýanynda şyň meseläň hakynda ki kuru aýa tohurmy Ýa kuru aýa haýyzmy? Şuň hanynda musulman dogan hadys sehih bar. Her gaýsy öz ijtihadyna görä ijtihad edipdir we şuň hakyna görä fetwa-da berlipdir her mezhebiň özüne görä. Onsoň we-de şu bir şejer mesele şi. Ki deliller bir, delil bir bola ýene-de näme edilýär şuň hakynda tafawut raý tapylýar. Ine rakam we-de şu kitap Muattaýy Imam Muhammed rahmetullahi aleýh. Elhamdülillah biz şuny ders edip aldyk, okydyk. Nälekem bolsa, Safi heştadyn ohnuna Raful ýedeýn etmelimi ýa etmeli dälmi? Raful ýedeýn diýenleri näme? Hanefi mezhepde bir eliňi galdyryp Allahu ekber diýip eliňi galdyrýaň, galan tekbiraty, ruku, sejdelerde el galdyrylmaýar. Emma Ymam Şafii rahmetullahi aleýhiň mezhebinde her etek galanda, gidende iki sejdäň arasynda, pardon iki sejdäň arasynda ýok hawa, zol elini galdyrýarlar. Nälekem bolsa, şuň hakynda. Hadis getirýär Ibn Omar razyýallahu anhudan, anhumadan, Kana Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamber sallam şeýderdi diýýär, Iza iftetahas salat, namazy başlanda refa'a ýedeýhi hada menkebeýhi, iki gerşiniň arasyna, iki gerşiniň barabaryna galdyrardy. Ondan soňra, we iza kebbere lirruku, Semiallahu limen hamide diýip galýar-a, onda ýene refa'a ýedeýhi ýene elini galdyrardy. We iza refa'a ra'sehu miner-ruku, refa'a ýedeýhi ýene elini galdyrardy. Summa kale semiallahu limen hamide, summa kale rabbena we lekel hamd. Ýagny her etek egilmeklikde, galmaklykda tekbiratlaryň arasynda elini galdyrýardy diýýär. Şuň hakynda hadys bar, ine Imam Muhammed rahmetullahi aleýh hadys getiripdir. We şoňa meňzeş başgaky Raful ýedeýn etmelimi ýa etmelileriň hakynda iki tarapdan-da hadys bar. Etmeli diýen adamlar-da bar, etmeli diýen adamlar-da bar. Etmeli diýeniň hakynda Pygamber aleyhissalatu hadys bar, ol abaýly islamda barmyşdyk. Toram ol Hanefi mezhebiň usulyna görä, ijtihadyna görä toram bar, o mensuh bolupdyr. Toram edilmäpdir. Hanefi mezhepde näme diýýär Imam Muhammed rahmetullahi aleyh? Kale Muhammed. Rahmetullahi aleýh, Es-sunnetu, sünnet näme diýýär o-da, dogry hadysda bar diýýär. Ýöne biz şuny tutmaýarys diýýär. Es-sunnetu en yukabbiru rejulu fi salati kullama hafaz we kullama rafa we iza enhatta lis-sujud kebbere we iza enhatta lis-sujud tani kebbere. Her wagty ki adamzat namaza duranda Eňilende, galanda, iki seždäň arasynda her wagtda seždä gidenler tekbir aýdar, tekbir aýdar, tekbir aýdar. Hop, emma, Fe emma ref'ul ýedeýn fis-salat. Indi bu taýda Semiallahu limen hamidinde eliňi galdyrmalymy? Rukuga gideňde eliňi galdyrmalymy? Fe innehu ýerfa'ul ýedeýn hizwel uzneýn. Iki gulagynyň barabaryna elini galdyrar, fi ibtida'is salat merreten wahide, birçe tarap galdyrar diýipdir. Summa la ýerfa' fi şeý'in mines salat ba'de zalike. Ondan galanky ref'ul ýedeýnleriki edilýär-ä, olary, dogry hadysda bar, muny hiç haýsyny etmer, we hada kulluhu kawlu Ebi Hanife diýipdir. Şu meň aýdanymy özümden çykaramak, Ymam Azam rahmetullahi aleýh şuny aýdypdyr diýýär. Indi bolsa musulman dogançlarda bir äjip geň galma zat bar. Raful ýedeýin, etmelimi, etmelidämi? Iki tarapda-da hadys bar. Onda arada galypdyr Hanefi mujtehidleň ijtihadyna görä haýsy hadys sünnet. Sünnet diýip pygamberiň ahyrky eden işine diýilýär, ahyrky aýdan zadyna diýilýär, ahyrky tagririni diýilýär. Indi ekenim, bärdeki ol awalky ýylyna geçen zatlar näme olara hadys diýip aýdylýar, sünnet diýip aýdylmaýar. Ştada mujtehidler muhtelif bolupdyr haýsy sünnet. Her kim öz ijtihadyna görä ijtihad edipdir. Sede nebede heşt dersede mesaili kişi dört mezhebiň arasynda furuatda tafawut raý bar. Musulman dogan şi afzala mefzulyň hakynda, etmelimi etmeli däliň hakynda dä, haýsyny etseň gawyň hakynda. Iner eken wede ämin ýuwaşjak aýtmalymy gaty aýtmalymy. Her gaýsyna sahih hadys bar. Emma mujtehitler muhtelif bolupdyrlar, pygamberiň ahyrky eden işi haýsy? Şoň mebnasyna görä musulman dogan tafawut raý tapylypdyr. Otam şu taýdan We-de, bäsimi hulasa edeýin. Wagty ki hiç bir nassy ýok etmelimi, etmeliläniň hakynda, ol Usraý jeňgi Bedriň hakynda muhtelif bolupdyr, Pygamber aleyhisselam öz sahabasy bilen. Ondan bärik gelýärsiň, Telatatu Kuruň hakynda, ýa ol Beni Kureýzaň meselesiniň hakynda, ýa Reful Ýedeýniň hakynda nass bar ki, ýaňky Telatatu Kuruň hakynda, bir-de Beni Kureýza hakynda nass bar, nass bola-bola ýöne iki zada delalat etýär, ýene tapawut raý tapylypdyr. Ondan soňra bärik gelýärsiň, ýaňky Refül-Ýediniň hakynda bu tarapda sahyh hadys bar, o tarapda sahyh hadys bar. Her gaýsyny mujtehitler öz ijtihadyna görä, ijtihad etdi barahym, öz şu sahyh diýipdir, şu sünnet diýip barahym barmak goýupdyrlar. Şoň mebnasyna görä näme bolýar? Nezerler muhtelef bolýar. O seni musulman dogany ki, şuňkun şu bähsi oklap orta dört mezhebiň arasynda belkul tafawut raý bolmaly däl. Musulman doganym, sen heniz usul hadysdan habaryň ýok. Usul hadys gözde men bir hulasasyny aýdyp bereýin. Näle kem? Hanefi mezhepde wagty bir aýatyň hakynda, hadysyň hakynda bir gowly berjek bolýarlar, nezer bermek bolanda, öňçä gözleýärler şu mensuhmy ýa mensuh dämi. O bolmasa, mensuh däligi belli boldumy, ikilenjiden şony terjih berjek bolýarlar delaýyl arada muhtelef bolsa. Ondan soňra terjih berip bilmese, saýt etýärler arada tetbik bersinler. Bu bolmasa tesakut şu külden gabyla emelle şu aýa şu hadys diýilýär. Ferezen gözde Allah Teala Kuranda meşrubat alkolin hakynda näçe mertebede haram edipdir. Wagtyka awalky süre gelýär, Ýes'eluneke anil hamri wal meýsir eý Resuly Huda, senden arak, şerap we birde şu gumaryň hakynda soraýarlar. Kul fihima ismun kebir we menafi'u linnas. Aýt şunda o ulakan günä bar, peýdalar-da bar. Aýat mensuh gabyly emel diýen gürrüň ýok, belki ol kenarda goýulýar. Emma aýatlary we hadyslar bar, mensuh däl, näme etýärler, terjih berýärler beýne ahadys. Oňam terjih bermeklik bolanda ilerlekem wada Ymam Azam rahmetullahi aleý näme diýip raful ýedeýin terk edipdir? Terjih beripdir ki şi mensuh şu diýipdir. Abaýly yslamda bady, indi ýok. Pytada ol başdaky hadysleri bar, aslynda terjihe nobat ýetmepdir men ýalňyşdymda. Wagtyky raful ýedeýniň hadysy Ahnafyň ýanynda mensuh bolupdyr, gelip-de muň hakynda gürrüň etmek ki biz etmelimi etmeli däl musulman dogan beýle bir gürrüň ýok. Ondan soňra terjih berýärler, ondan soňra tetbik, ondan soňra tesakut. Ýöne Şafii mezhep näme etýär? Şafii mezhep üç sözden tutýar. Owal tetbik berjek bolýar. Tetbik bermese haýsy mensuh, mensuh dämi? Ony gözleýärler. Ondan soňra terjih berjek bolýarlar. Arda ahyrda näme etjek bolýarlar? Tasakut birden biri näme etýärler? Sakyt etýärler. Ene şu mesele musulman dogan bir geň sorag ýalak edip şuny bir meseleni sorapdyrlar. Muny şu arda men aýdyp bereýin. Salisen diýipdir. Eger Imam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh der her meseleyi delili daştan, çera şagirde erşed işan İmam Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh der sulus yani yek sıvı mezheb ba İmam Ebu Hanife muhalefet mikunet. İn metleb ber hiç talib ilmin puşide nist. Dogry aýtýarsyň. Ve ekser fetavayı ehnaf der, der mevardı ihtilafi mutabıkı kol Ebu Yusuf es. Sual in es ki ay Ebu Hanife rahmetullahi aleyh delil daşas ya Ebu, Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh. Akmak aýdar, akyl diýip tentek özüni sag saýar. Delil her tarapda ba. Emma galypdyr Hanefi mezhep, Ymam Azam rahmetullahi aleyh bilen öz şägirtleri usullary istinbatda bir usul. Emma her gaýsynyň ýanynda hadys bolýar, şol hadys Ymam Azama ýetipdirmi, bärkilere ýetmäpdirmi, her gaýsynyň öz jaýynda ijtihady bar, şol ijtihadynyň örtüne görä musulman dogan Ymam Azam rahmetullahi aleyh-de öz şägirtleri bilen näme bolupdyr? Muhtelef bolupdyr. Nälekem o-da şu Ymam Muhammed rahmetullahi aleyh şu kitaby ýazypdyr-a, Muatta Ymam Muhammed. Ymam Muhammed rahmetullahi aleyh Ymam Malikiň şägirdi. Öňçä şu kitapda hadys getirýär Ymam Malikden, biz-de şuny kabul etýäs diýip aýtýar. Ýa ýok, ony kabul etmese, başdaky hadysleri Hanefi mezhebiň täidinde getirip-de näme etýärler, piş etýärler, aga biz şu hadys tutýas, biziň ijtihadymyza görä şu hadys sehi diýýär. Pezgöze hemçinaniki Ymam Muhammed rahmetullahi aleyh öz ijtihadynda öz ussady bilen Ymam Malik rahmetullahi aleyh muhtelef bolupdyr. Eýnen şu suratynda Ymam Ebu Ýusuf rahmetullahi aleyh, Ymam Muhammed rahmetullahi aleyh öz ijtihadynda öz ussady bilen näme etýär? Tapawutly raý tapýar. Bu taýda indi Hanefi mezhepde usul istinbaty bir näjre bir ol ýerdeki Şafii mezhep bilen Hanefi mezhebiň arasynda usul istinbatynyň öz küllen arasynda musulman dogan tapawutly raý bar. Onam ýani wagan bir geň galmaly zat. Ki wagan ýani sen musulman dogan şuny düşünmän aýtýarmykaň? Ýa düşünip durup-da şu zatlary aýtýarmykaň? Allah Taala seni hidaýat etsin. Hatda wada bir hadysdan istinbat etjek bolsaň, meň aýdan kepim däl, muhaddisleň aýdan kepi, men şu kitabymda ýazyp goýdum. Bir hadysdan istinbat etjek bolsaň, 150, 160, 160 dan göňde şeraýat bar. 100 ikilenji şerti näme diýýär? Buhary, Müslimde bolmaly diýipdir. Şu wagt şu şeraýatlardan kimiň habary bar? Şu mantagada kimiň habary bar? Sen agaý wagan şuny bilýän bolsaň, Bismillah, onda sen bir jedid özüňe bir mezhep düz, wagan bir özüň ähli eşdatlygyňy sabyt et, inşallah taala seniň hem yzyňa düşen adam tapylar. Öwräkde wede men bir däne waga beýan etdim. Imam Beýheki rahmetullahi aleyh, Imam Şafii rahmetullahi aleyhden bir däne waga nagl etýär. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh diýýär, bir gün diýýär, bir adam geldi diýýär. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyhiň ýanyna bir meseläni sorady diýýär. Imam Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh jogap berdi diýýär. Onam o diýip diýýär, Ýa Abu Abdullah diýip diýýär, muň hakynda ha, la yesihu fi hadisun, munda hadis ýok ki muň hakynda, sen bu fetwany nireden berdiň diýip diýýär. Imam e, Ahmet Hanbel bin rahmetullahi aleyh öwrülip aýtdy diýýär, hadis bolmasa bolmasyn diýip diýýär. Eger hadis sahih bi menetun reside, emma qawlu fetwa Imam Şafii ke mewjud est. Ve delili Şafii rahimehullah bisýar gawi mustahkem hadis bolmasa bolmasyn diýip diýýär. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh. Ymam Şafyň goly bar diýip diýýär. Ymam Şafyň deliliniň özi bize boljak diýip diýýär. Soram Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh bir wagany beýan etýär. O diýýär-de, bir tarap diýýär, ha. Ymam Şafy rahmetullahi aleyhden bir zat soradym diýýär. Ymam Şafy rahmetullahi aleyh jogap berdi diýýär. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh Ymam Şafyň şägirdindi. O men soradym diýýär, sen muny deliliň nirden diýdim diýýär. Hadys barmy? Aýa Kuran barmy? Deliliň nirden? Ymam Şafy diýdi, hawa diýdi. Soram bir hadys okydy diýýär. Şeýle bir hadys saf, sada, senet taýdan, metn taýdan ki şonda hiç bir jaýy kuçikdinin terdidi ýok we men beraý äwwelin bar şu hadysy eşidip durdum diýdi diýýär. Gulak as musulman dogan. Ymam Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh diýýäni 750 müň däne hadysy ýatdan bilýän adam. Bir müň dä ha. On müň dä, 20 müň dä, 100 müň dä, 200 müň dä, 750 müň däne hadysy ýat bilýän adam öz ussadyndan bir hadysy eşidipdi, ki şu wagta çenli şony eşitmäpdir. Fakat hadys bu mensuh ýa mensuh däliň gürrüňi ýok. Fakat oň üstüne gürrüň däl, biz menzurymyz bu däl. Belki biz şuny aýtýas ki biziň fukahalarymyzyň ýanynda bir sürü delailler barmyş ki şu şu gün bize kamyl suratynda ýetmäpdir. We şu gün Hanefi mezhebiň malahym biz Ymam Azamyň delili şi, Ymam Azamyň delili şi, menzur ondan bu däl ki hakyky Ymam Azamyň delili şi bolsun musulman dogan. Biz ony biljekkä. Belki şoň aýdan kepine görä şuda şoňa barahym delalet etýär diýip piş edilýär. Belli-de Ymam Azam rahmetullahi aleyhiň ýanynda näme-näme hadys aňyrda barmyşdyk musulman dogan. Emma mutäessifana bir maksatlary ki siz şi meň kitabym hakynda ýazan jözleň hakynda we ol jözweleň hakynda inşallah taala men ýakynlykda gürrüň edeýin. Tamam metaplar siz gaty burid edip ol agzyny gulagyna çatyp gulagyny dyzyna çatyp dyzyny göbegine çatyp gaty muharebe edip jaman bir zatlar täl beripdiň. Meheran galýan wagan sen şuny bilmän etýänmikaň ýa bilip etýänmikaň? Allah Taala hemjeme towfyk bersin. Baraýly başga bir mekdebiň üstüne. دعوت به مناظره از مدعیان منطقه ترکمن صحرا با ادعای سلفیت یا حنفی یا با ادعای راه بخارا. Ine onda ýene öwrüläp tagaza etýän. Inşallah sen we seniň daş-töweregiňe üýşüp beren adamlar, ussadyňdan bolsun, tagsyryňdan bolsun, ulakaňdan bolsun, kiçigiňden bolsun, şol arap gaýry mukallet bäzin ulamalar bar araplaryň arasynda. Şolary-da getirseň musulman dogan gel inşallah oturşarys açylyşarys. Ýekan-ýekan şu jözweýi ki meň kitabym hakynda ýazypdyrsyň we bu jözweleri ki Ähli sünnet wel jemaat Henefi mezhebiň agydasynyň hakynda bonýady tarbudynyň hakynda küllen sen şu batyl diýip aýdypdyrsyň inşallah gadam be gadam öňe gideris. Sen fakat men senden haýyşym şu musulman dogan sen gaýrat etde gel sen ýeke şu jüreti özüňe beripdirsiň sen jözwe ýazmaklyga inşallah taala bu meýdanda seň bilen inşallah gaýratyňy göreris. Ýöne musulman dogan Öňde arada aýtdym-a, Aman Allah hun diýlende bir kep gürrüň, dawa, jedeliň indi gep bermika diýýäň bize. Musulman dogan men şu gürrüňlerden bizar. Maňa gerek gürrüň däl şular. Tutulyşyp, süýdi urşup, bir zat edip, baba inheme ummatda binamaz, bihijap, bethijap, üşür zekat, halal, haram, gatym-garym, mahyr-muhyr, külli yslam ummat aradan çykyp barýar. Ýüregiň arassa bolsun diýip barahym dogruja milletimiz şu gün haram edip gezipýär bilans bidazerin. Şuňa zähmet çekilmeli, şuňa ýüregiň agyrýar, şuňa el zähmet çekesiň gelýär. Bir musulman bin namaz doganma sataşypda şoň namaza garşy dawat bermek wallahi ýöne şu gürrüňlerden meň ýanymda menden şahsen kalben gawarýan adyma ýüz tarapyndan erzşrak maňa. Oturyp bir ýerde men Allany beren pygambere öwsem, jenneti öwsem, jähennemi ýamanlap-da, yslamymyzda imanyýaty-da, Kurandan, hadysdan başardygymy aýtmaklyk şu gürrüňlerden maňa ýüz barabar musulman dogan mähbubrak. Emma näme etmeli bolýaň-a sen? Zähmet çekjek bolaňda, öňüňe bir batyl-batyl kepler bilen gelipdi barahym, bir ummatyň bir mesir ruhun barahym, başga bir ýerik barahym öwez edipdi barahym, zähmetiň öňüne geçjek bolýarlar musulman dogan. Şu musulman doganymyz Gelip-de şunuň öz ýazan jözwesiniň hakynda meň aleýhime iddia edipdir we iddiaýy äjip. Sefe sesinde şeý diýip aýtýar, Äjip bir edep başlarda. Zamany ki be puçe kitaby agaý ýol me nigah mi kerdem. Be hod mi goftem, karu angadr puç sahif est. Ki be rasti wagt hod ra azizter ba arzişter azam midanem ki ura muhatabe hod sahte we be jewabe kitabeş perdahte we peýgire çinin mesaili şawem. Sen gözüňe döneýin, Sen pak gaýratyň bolsa gel munazara inşallah. Sen-de gel, tagsyrlaň dalle gel. Ussatlaň dalle gel, şägirtleň dalle gel. Şu arap gaýry mukallet nagadar ulamalar bar. Olaň indi şu gelip ýa. Olar dalle gel inşallah. Seniň wagtyň nagadar erzişli we nagadar sen muhakkyk, muttaki bi Kurany sünnet. Şu form bir hyýanaty ki sen şu kun Hanefi mezhebiň hakyny edip dursuň. Hiç bir ynsany musulman dogan şu kun mantagada şuny edenak. Sen munazara şu formara we Bu ýazan kitapdan ine Agydy Maturidi falanyň kitabyny alypdyryn. Ony falanyň kitabyny alypdyryn. Jemaat tebliğ hakynda o Arabystanda bir söz ýazyp görüpdir eliňe, şony getirip paýlap bersiň. Bilmeýän Wetel wujudyň hakynda iki däne nazariýe bar, eliňe bererler paýlap gezip ýörsiň. Tamamy metalyplar iki şu kitaplarda ýazypdyrsyň. Şulyň metalyplaryny esli kitapdan getirip ewe sürersiň. Şo tada inşallah biz seň moçuň tutup, şoň sen tada gyýçy edeniňi inşallah özüňe sabyt ederis. Ýa başga bir täwili bar bolsa, ýa başga bir gürrüňi bar bolsa şu zady inşallah ta biz açyklap düşündireris. Ýöne wede merhele-i evvelde, merhele-i evvelde. Senden we seniň ussadyň agaý Şahuzehi diýdiň, falan diýdiň, falan diýdiň, hemmesi bize bir tohumşyň, hiç parh edenak. Äwwelki mowzug şi, ke sen gelersiň şy gaty burid eden metalyplaň bize sabyt edersiň. Ýani şi Hanefi mezhebiň kitabyndan mowzugy äwwel munazara şi. Şi Hanefi mezhebiň kitabyndan gaty burid edip, gelip-de Hanefi mezhepde şy bar, Hanefi mezhepde şy bar, Hanefi mezhepde şy bar diýen zatlary şo kitaplary getir Reddül Muhtary, tarawaşynda sekiz rekaty bize sabyt et, Mirkaty getirersiň, başdaki delil tutan kitapdan getirersiň inşallah taala, şondan äwwelki merhele mowzu munazara şoň üstüne. E onça sen şun bir sabyt et-de bar ahym sen bir ak ýürekliň biz bir biz we biziň mantagamyz bilsin, inşallah taala soňram başdaki seň aýdan kepleň hakynda inşallah näme ederis gowluk bilen oturşarys musulman doganlar.